İlkinci suw içilýän gaplaryň takminan milatdan öňkü 10.000-nji ýylda Neolitik daş asryny Hytaý we Ýaponiýada döredilen uçaklanylýar. Olar süňkden we agaçdan ýasalyp tutabaşsyz bolupdyr. Bu gaplaryň edil suw içmek üçin ulanylan barada anyk maglumat bolmasa-da, olar adamzat taryhynyň ilkinji suw içilýän gaplary hasaplanylypdyr. Demir asry. Gadim adamlar metali oýlap tapanynyň soň bakallary bürünçden, altyndan, gurşundan ýasapdyrlar. Emma bu bakallaryň içindäki gyzgyn suwuň gaby gyzdyrmak sebäpli onu ellep hem bilmändirler. Mundan başga-da gurşundan ýasalan bakallar gurşundan zäherlenme hem ýol açyp bilýän eken. Bürünç asry. Bakallary keramikadan ýasamak häzirki bakallaryň döremegining ilkinji ädimleridir. Keramikalar palçykdan ýasalyp, ören gyzgyn temperaturada gyzdyrylyp gatydylypdyr. Keramika bakallary adamzat sivilizasiýasyna uly goşun goşupdyr. Toýnyň oýlap tapylmagy bilen bakallar palçykdan ýasalyp, olara el bilen şekil berilipdir. Olaryň ýüzüne çyzyklar çekilip bezelipdir. Çüýşe bakallar. Çüýşe ilkinji ýadak takminan 5000 ýyl mundan azal Günwatar Aziýada ýasalypdyr. Häzirki döwürde çüýşe aňarsy görünýän bir material hökmünde bilinýär. Emma öňkü döwürler üçin çüýşe düşnüksiz bir material hökmünde görünüpdir. Çüýşe gapgaçlary takminan milatdan öňkü 16-njy asyrda Misirde we Mesopotamiýada öndürilip başlanypdyr. Misiriň Şam aşgalysynyň howandarlygyna öndürilen çüýşe gapgaçlar uly wezipeli adamlara sowgat hökmünde berilipdir. Hytaý käseleri, çaýy, kiçi farfır we daş gaplarda hüdürlemek 8-nji asyrda başlapdyr. Hytaýlylar çaýy ýyly temperaturada içen soňlar olara käsen tutmak kynynly. 17-nji asyrda çaý gaplary Ýewropa eksport edildi. 18-nji asyra çenli inglizler gündogar ähengli çaý käselerini öndürýärdiler. Şeýle-de bolsa, inglizler çaý gyzgyn halaýanlyklar sebäpli käsen tutmakda kynçylyk çekýärdiler. Çözgü tökmünni käse tuta başladypdyrlar. Hytaý käseleriniň gaýwan, jianshan, kung fu ýaly görnüşleri bardyr. Hytaý käseleri esasen Aziýa ýurtlaryna giňden ulanylýar. Kripto tapmaça küýzeleri. 18-nji asyrda meşhur bolup başlan bu tapmaça küýzeleriniň çözgüdini bilmeseň, içindäki suw dökmän içmek kyn eken. Tapmaçanyň aýratynlygy küýzäniň iç tarapynda bir ujundan ýasalan turbajuň bolmagydyr. Bu turbalaryň käbir ýerlerine deşijekler, hatda gizlin deşikler hem bolupdyr. Ve olar dökmän içmek üçin deşikleri dogry ýerinden barmak bilen ýapyp içmeli. Bu turbajyklar adatça küýzäniň ýokarky togalagyndan tutawajynyň aşagyna çenle ýyzarlanýar. Bu küýzeler köplenç dawaralarda gyzykly wagt geçirmek üçin ulanypdyrlar. Nagyşly bakallar. 1750-nji ýyllarda Angliýada bakallara täze beze usullary oýlap tapyldy. Olar bezek neşir edýän inçe dokma kagyzlaryny döretipdirler. Bu bolsa olaryň önümçiliginiň tezligini artdyryp, bakallaryň görnüşlerini köpeldipdir. Melamin bakallar. Melamin azodyň, uglerodyň we wodorodun birleşmegi esasynda ýasalyp, ol 1830-njy ýyllarda Nemis alimy Justus von Liebig tarapyndan oýlanyp tapyldy. Ýöne ol döwürler bu maddanyň önümçilikdäki ulanylşynyň üstü açylmanlygy sebäpli belli bir ýereçenlik kämilleşip bilmenler. 1930-njy ýyllaryň ahyrynda çyýmal görnüşindäki melaminiň bahasy iň pes derejede düşen soň öndürjüler bu materialyň üstüne işläp başlapdyrlar. Netijede melamin tozgojugyna renkleýiji birleşmeler we polimerler goşulyp sintetik rezin döredilipdir. Bu rezin material döwülmäge çydamly, uzak wagtdan ulanyp bolýan, elýeterli we renkleriň türlüligi sebäpli köp öndürjüleriň maýa goýmak isleýän önümidir. Ondan başga-da 2-nji jahan uruşy döwründe melamin gapgaçlary Amerikanyň goşuny üçin amatly bir görnüş bolupdyr. Uruşdan soňra Amerikalılar rahat ýaşamak bilen bolupdyrlar. Olar awadançylykdan öz paýlaryny alandan soň dynç almak, hezil wagt geçirmek bilen meşgullanyp başlapdyrlar. Arasa howada iýip içmeklik adaty bir ýagdaýa öwrülipdir. Melamin gapgaçlar ýeňil, ykjam, gyzgynlyga çydamly hem-de ziýansyz bolup köp taraplaryň amatly bolupdyr. Espresso bakallary. Espresso kofe barada ilkinji pikir 1800-nji ýyllaryň ahyryna Italiýada telekeçi Angela Mariondadan gelip çykypdyr. Espresso aslında kofe taýarlamak usuly bolupdyr.
Bu taýarlaýyş usulynyň asyl maksady çalt, günü taýýar bolýan kofe içgisini öğretmekdi. 1900-nji ýyllarda espresso taýýarlayan guralyň patenti alnandan soň tez wagtda meşhur bolup başlaýar. Espresso kofeler köplenç isleге görä kiçi ýa-da uzun keramika bakallaryna servis edilýär. Türk kofesi bakallary. Türk kofesi bakallarynyň taryhy ýoluny 19-njy asyrda görmek bolar. Türk kofesi bakallary Türk kofesini hödürlemek üçin zerurlyk bolup, Türk halkynyň käbir däp desurlarynyň aýrylmaz bölegidir. Bu kofeýanyň maksady adamlaryň az mukdarda güýçli kofeýanyň lezzetini alyp bilmegi hem de uzak wagtlap söhbetleşik etmek üçin bolupdyr. Türk kofesi bakallaryna käbir ýerlerde demitasiýa bakallary hem diýilýär. Demitasiýa ýarym bakal diýmegi aňladýar. Türk kofesi bakallary espresso bakallaryna hem çalym etse-de käbir aýratynlyklary olary aýry öz boluşly görnüşlere bölýär. Türk kofesi bakallary içkini uzak wagtlap gyzgyn saklamak üçin ähli gerek zatlary üpçün etmeliler. Şol sebäpli espresso bakallary Türk kofesi üçin oňaýly däldir. Türk kofesi ýasalyş usuly sebäpli espressodan has ýokary temperatura eýedir. Goşa diwarly stakanlar. Olar başgaça stakanyň içinde stakanlar. Olar adaty stakanlardan diňe görnüş taýdan tapawutlanman, içkileri gyzgyn ýa-da sowuk saklamak üçin ýyladyjy ýa-da sowadyjy elementiň ýerine içkileriň ýyllygynyň gaçmagyna ýa-da girmegine ýol bermezden dogry temperaturada saklamak üçin niýetlenenler. Sowuşdan soňra kofe içmegendikleri. Ikinji jahan uruşy döwründe Victor Insulator kompaniýasy syýahat edýän eskerler üçin ykjam, döwülmeýän bakallary oýlap tapypdyr. Sowuşdan soň bu bakallar restoranlarda hem meşhur bolup başlaýapdyr. Ve adatça bu bakallaryň ýüzüne döwletiň guruluşynyň logotipini ýerleşdiripdirler. Logotipli kofe bakallary. 1970-nji ýyllarda gurulan bir näçe kofe dukanlary Amerikada meşhurlyk gazanyp başlady ve gysga wagtyň içinde gol çekilen uzun bakallaryny logotipleri bilen bile satyp başladylar. Kofe bakallary şol döwürde senagatda öz ýerini tapdy diýsek hem bolar. 1971-nji ýylda Starbucks kofe dukany resmi taýdan açylanyndan soňra onuň meşhurlyk gazanyp, müşterileriniň köpelmegi kän wagt almandyr. Bu başarynygyndan güýç alyp olar, müşterileriniň ýany bilen alyp gitmek üçin ýörite önümler hödürläpdirler. Olaryň iň bellileri syýahat hemde keramika bakallary bolupdyr. Şonun bäri Starbucks her türlü görnüşde gaýtadan ulanyp bolýan bakallaryny müşterilerine hödürläp gelýär. Syýahat we keramika bakallary häzir hem ören meşhur. Öz-özüni garyan bakallar. İlkinji öz-özüni garyan bakal Anastasiya Gavrilova tarapyndan 2009-njy ýylda oýlap tapyldy. Bu bakallar suwuk hereketlendiriji motor bilen enjamlaşdyrlanýar. Gerekli zatlaryny bakalyň içine goýanyňızdan soň size diňe düwmäni basmak galýar. Ýokary tehnologiki bakallar. Inženýerler we telekeçiler iň gowy kofe taýýarlamak usullarynyň üstüne bir näçe wagt we pul sarp edipdirler. Emma olar kofeýanyň içiliş usulyny, ýagny içilen wagtyndaky temperaturasyna kän ähmiýet bermändirler. Vakuumly ýapylýan termoslar kofeýaňyzy gowy hem de gyzgyn saklap biler. Emma kofeýaňyzy içen wagtyňyzdaky gyzgynlygy saklap bilmez. Olar belli bir wagtlyk gyzgynlygy saklamak üçindir. Häzirki oýlap tapyjylar bilen inženýerler bu meseleniň üstüne işläp belli bir çözgüde ýetipdirler. Olardyň kofeýanyň bakalynyň däl, eýsem içilişiniň üstüne hem durupdyrlar. Clayton Anderson we onuň topary Ember adly depesinde sowadyş we aşagyna ýyladyş ulgamy bolan bakaly oýlap tapypdyrlar. Bu bakallar bir näçe sagatlap kofeýaňyzy iň gowy içki temperaturasyna saklap bilýär.